Ine hormatly ildeşler, şu Garaýaköle gitjek zatlarymyz ýüklenipdir maşynymyz ine. Logolarymyz. Ine hormatly ildeşler, şu Agamämmet doganymyzyň özi Türkiýede transfer, para transfer zadam edýändir. Şolaryň Döner Biznes Türkmenistan kanalyndan eýitim alýar şul oglan. Şular ýalak hemme işe başlamak üçin gerekli bolan zatlary alyp, düzüp, şeýdip Biznes Türkmenistan kanaly işe öwredýändir. Habarlaşyň, biz bilen galyň. Entek açylanok mähriban ildeşler. Açylansoňam gelip, hawa döneriň işläp durşuny, açylyşyny, hemme zady siz bilen paýlaşarys. Bu zontiň açylyş nemesi ýazda. Aşaklaryny ýene berkitmeli. Ýere ukrupit etmelidir. Şeýdip ýanyp durýar. Öçüriň ine. Ine öçük wagtam owadan. Bir de öçürük wagty. Ine hormatly ildeşler, Biznes Türkmenistan kanalymyz şular ýalak ine biznes kanal işleriňizi açyp bermäne şol aýdylan ýerimize geldik. Häzirlikçe indi başlapdyr remont zady. Ine-de döner apparatymyz, tosterimiz, Stol, stul, garaz hemme getiren zatlarymyzy paka şeýdip berdik. Indi-de.